Bana su. Bana var. Su verin. Su içecek. Bırvıt. Atlar. Ağıt. Ece. Ece. Atlar. Bırvıt. Vah, Magtumulcan, Samriya. Çay getir. Cana. Çağır tarafın. Dünya. Alim. Fersal oğlum. Ezrail soğullu Magtumulcan'dan. Muğa çal verelim. Hani, al. Al buraya başım. Al. Onsoň bana bir tabak su verdiler de sen şunu içdiler. Menem emizini içdim. Sen emmadın akakı, özün gördün ha? Ben okamalı oğlum. Ne bir de ben sana akpa tam vurdum.
Bizim yan guruluşunay. Bire guşluň diline düşüp bolar bilen gürleşip otyr. Birem olary garap ýar. Ýogsa desenne guş şekilli doga dewam edi. Owa. Halifam kumuşçussa Zümürretten yasalan sarguşun surati başynyň belan sowya. Taşyny altyn halka çeksen düşüňde gelecegiň görkezýär. Onu näme ýatatmadym? Men ýatatjak boldum bolýan halifam. Ýaş başyň bar, ýaşa. Şady horamlyk etdi. Gelecegiň öňünden görseň, sen aşka ulaşyp bilmersiň diýdi. O näme üçin? Gelilligiň bir wagt gara-gara pisip boljagyny öňünden görseň, sen oňa gögün beresiň gelmez diýdi. Şoň üçinem aşkyň aklym ýok gözüm. Oňa ulaşan bagty gelenmi ýa-da bagty ýatan? Anyk aýdyp biljek däl ýöne. Tesvir kılar aşkyň sözün medrese. Zemilik mi onun manysy ise. Şeýle goşgy bar. Ýogsa da sen öz bassanyňa aşyk bolmadyňmy näme? Aýal ornuna bolsanyň kemi ýokla. O näme diýdiň? Aýalyň gowy bedew misaly eýetine döwlet getirmiş. Ýamany bolsa goýa kar misaly eýetine ajal getirmiş diýipdirler. Ay bo, bu diýişiň bilen sen ökmen aşyk bolamam boly. Eki gede aşyk boldum. Ýene aşyklygymy ýutup gezmeli boldum da. Görme goý maşgalady. Abdullah onu ağzımdan kalktı oturuverdi. Sonra men onu öldürjegem boldum. Kim Abdullah? Sen ağaň. Ýene soň Akýdyň Abdullah mülakatly bakşyny görüp, urun hanjarymyň Abdullahyň näle Akýdy öldürjegini duýdum. Ýene şonu men ýa özüm öldürmeldim. Ýolda kalymda aşgamy. Men aşgamy öldürdüm. Ýogsa dostum Abdullahyň başyna ýetip bilýärdim. Sen bir köp bilýän ýigit magtym boly. Hanaýt, dogon ummatmy ýa-da. Dogan dost bolmaly. Dostum dogan. Demek men dogon öldürjek ekenimde. Beýle ilhinç günem üçin meňem başym keterdiler. Akydam ata babadan gelýän destur diýip saňa da kardylar. Adam bilen soň ruhy alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly akydy ujoklaňda iki dogonuňam meňem Abdullahyň janyna hanjar urdugyň bardy. Görýän makalsy körüşüň turýan oýnyny. Mundan bir bagyt bamy. Bagyt del towku bar. Senem seni tap bolmaltym boly. Adna hanım meňle aşykmyş. Kes sesini. Olaýam sedem aýtdyrypdyr. Adna han bilen meňle Sen bol. Şu ikady ýene bir bile gaýtalasaň. Boğazın o köz sokarın. geregiň şol dereden sen bolup bilýän. Bütün oba gurrun edýär. Hemmeň boğazyna köz dikip bolmaz. Oho, käkilipleri uran meňýar bolýan. Ýeýem kebabyň ýiti gelýär. Boşluğu, oğlum öldü. Yağmur, boşluğu, oğlum öldü, boşluğu. Bay bo,
hani gel dost. Men seni bir han öter edeyim. Oğul yaşlı değil misin dost? Oğul yaşlı değil mi olsun? Aydan olmasın. Yağmur, boşluğa, oğlum öldü. Boşluğa, oğlum öldü. Yağmur, boşluğa. Boşluğuma ne verecek? Men sana ne verdim kan? Yardım değil mi? Uşağım verecek deydin ha. Uy, hanımefendi, alıverin şunu. Ne, bakın, ne teyip ettin? Yağmur bana kuşağım verdi. Kuşağım var acayla. Bir türlü yapmasın yaşayalım. Kavrat, kırmelep gelme. Onun eşeği çakmadın ne? Şodurhan, salamu aleyküm. Eline ne oldu? Ha? Kendin toral ya. Ya yürüyüşe gitmeyecek olup eden işin mi? Meyli olan çıkıverdim. Bu ne emes Şodurhan? Oranol olsa durun yerimde. Ketyen. Berekallah. Sen emmenen kin etme. Yürüyüşe gitmeyecek olup eden işin kadiydim. Yürüyüşe onsa da mı gidecek değil? O ne için? Oğlum mu oldu? On yetimi almanı istemek. O iş olupdur. Yaşlı değil mi oldun? Sen ne mi ödün göre? Beyli çalsalacak bolyan. Devi kanını kara, vuruşa değerle, meyli turmağı gidiyor. Ondan Mahmud Şah'a, kılıçlı kolumuz değerle, dostluk kolumuzu tutmağı gidiyor. Şeyle öyle gittiler. Şodurhan, meyati kingerim tutya diyedin olun. Yağmurun yerine demenin deyin. Yağmurun yerini tutsak yoktur. Ondan beni hiç kimi doğru bilen görüşek demek. Oğul evi zat. Yönü mağıtımıl aytmışlayın, vatan oğulluna mediz. Bakır Vat olsun Türkmen diyarı. Ve bayarey gülüp bakının, şirin zani ışkodunu yakının. Ya derlerdey misafirlik çekenin, ursu söksey horlu sözey il yağşı. Mağtım gülü sözsüzlügül her babdın, bu dünya tutturmaz çürüktür deyiptin. Mereketey sonu gelmet betkep. Siz gidiverin, beni yerinizden yeterin.
Akşam garaşandır da. Ya, denemey. Oho, andırınla. Meňil üçin gylsyratdan geçernip güpleýänlere marýarlar. Beýdip görmede. Erkek bolsaň geçdi. Kasma! Ötünç tara! Men taňa ötünç tara diýän. Güräti bolsa sorarda. Onu dipleşmeli wardın. O teň bilen dikleşmedi Adnakan. Näme? Tene goýlity, o dese goýnumy. Adna, ecab et. Serdarın oğlu halıma beýdip durma. Ataňy wessa bolmaz. Atamyň namusyny ýere salmajak bolup haklaşak bolýanda sen näme ara goýlaňy? Nadan madır nayda uronuna degmez. Adna, men atyňa. Ýok edi baty. Menni bata minmen. Oğlanlar siz gidiver. Ulun öyle deň bolup durma. Görüňler muny? Bir towşan ýürek ağlymzygy. Aýdy wetdi diýeni. Köprüden geçip bak. Dikleşilen bile bak. Şol wetdiňe de alypsyň. Aýdy wetdi diýeni. Wetdiňe baryp gatany. Sen bärde göz kulak bol. Men mehmanlygyň bilen çykaýyn. Oğlum, balam ne? Mekevem. Al körpe. Uy, ne mullu körpe? Vay bo. Eren tek butaýdymaýjy. Gardy Serdaryň öňüne saň garaşyp oturýarlar. Men Gary Serdaryň gapysyna nätilemen. O näme? Adnahan maňa aş söz diýdi. Kakam Martin diýdi. Ýüde garatma kakam. Gary Serdaryň öňünde ýürüýti adam ýeripdir. Görýäňiz menimi hatirasyny. Bolşy ol oglan çykdy. Açan gördüm kökejik pişirip filmin tüýt bäwiji diýdi. Yılan ece, yılan. Kaça öyle olsan? Korkma hoca. Degmede yılanım degenlerler. Ataň beýle haýwanlar ýaly yılanım adam üçin peýdalyr diye. Korkma oğlum. Meňli. Zan, jigi kulugaf. Meniň saňa ýamanlygym ýok. Meňli.
ağan hükümünde duyduruyan. Senin ol alım sumak moğollan züvvettin eken. Erkek işleyem adına hanı deysen. Serdarın oğlu. Ödüm serdar bolsa. Devlet Mehmet Molla daha söz aydıptı. Oňama göwnüne deyip bolmaz. Bolur da moğollu. Ne onun doğasını bana gelmeriyorlar mı? Hoğuca bolğun. Demin almaya otursan. Hemmetine ödüm sederin. Hani yürü kaka. Senem mıdana ilini yanına. Gönü var amal yerine de hoğuca kapıyorsun. Salamu aleyküm Medada. Wa aleyküm. Mağtım oly. Ah, sen dur. Sen aytıp bilmeyen adına. Men özüm aytar. Şundan şeylek. Şu töwreklerde. Aram görnämetin. Züwwettin. Yer kaka gideli. Ata at dağı däl eken. Atamrat diýene. Bular ýalat Ahmet Şah eşkeş berilse itin moýnuna. Gowhar da hanyal bolmazmay. Gowat eken. Mağtım ol gellinmi? Es otur bir salmışdaydı. Azadiýanyň aýyn hasabyndan şu gün agyr gün bolmaly Garyl Serdar. Gurrunmuz agyr bory edip gorkaňokmy? Dostluk agyr günne sinelýär. Onu soňam bizim ýarda goýun gyrkyp beremzak. Akylly kitaplara okuyas. Yine Devlet Mehmet Molla Zady 72 alımın sapagyny çel. Ola aýtmyşlaýyn adamyň üstüne agyr gün. Ýylly bir gezek başyny biriktirmek üçin düşürmüş. Yoksam adamların biri-birinden bigane bolmak ahtimal. Yine agyr günni, agyr zamanada hemmemizin başımız cem bolup otur. Molla Zady, sen näden de adamlara o erk edip boljogyny öwrediýän kitap ýazdyn. Yine şu aýda Astrabatdan, Etrekden, Saragytdan, Murgapdan, Hyýwa ýaly uzak ýerden gelen adamlar otur. Senin maslahatymyz rowat bolur ýaly. Bize bir ak pata bersen. Ev ata watanyň täleýini çözmäge ýygnanan halaýyk. Gepin gowsuny geple. Herkes pröwedala deselen bolmasyn. Kulli Türkmen diyarının aladası bile bolun. Şon kamini. Vatan dilinin belli vakası olmaz. Vatanı çeken cephanır için arman çekici olma. İşimlere vaç oldum. Bize Ganlakar'dan Ahmet Şah Durran'ın iksan hat geldi. Yine ol ähli Türkmenleri özüne karnına sahip bize yüzlenipdir. Türkmenleri hovunlarlık edecekmiş. Şonun için bu hatları hemmemiz birikip cevap vermeli. Ganlakar'da Ahmet Şah Durran'ı ähli Türkmenin müdüğümü yağısı nedir şanın mastığını itüğünü taslanmakalı. Biz göklüm Türkmenleri Ahmet Şah'sının penasına geçmeyi tavukka diyiz. Ahmet Şah Büyük Şah. Ol bizi Bukharadanım, Hyýwadanım, Kızılbaşlardanım gorar. Göklümlerin fikre şeyle. Sizem näme? Öz fikirinizi aýdyp oturun. O da adamlar. Dostun bir bolsa düşmanyň iki diýerlerde.
Gurrun bir wada çöp döwlen ýaly dämek kyn. Ýöne bir zat düşnükli. Siz gökleňler Ähmet Şah golay. Buhara emirine ýa-da Xiwa hany golalar nätmeli? Ähmet Şah gelip dadymyza ýetýänçe derwdan bolup ötätmersmi? Ara mendile gaty uzakdyr. Ara daş bolsa-da ýürek ýakyn. Alany özüňi çözün. Men siziň ýakaňyzdan tutup orta çykarmakçy däl. Indi biz Ahmet Şah'a nama yazdık. Eğer şuna kol çekseniz, çekeniz, at çekmeseniz, yolunuz at, yolunuz at bolsun. Yöne bir zatı berik bellen. Köp dannany köyrügi yeter deyipdirler. Gepir şuna gödöwräken. Garly Serdar. Ýöne näme adamlar? Biz birik wajibi iş bilen ýygnandyk. Şoň üçin hem namaňyzy dinleýiň. Magtymgulyň çağırın. Magtymguly. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Şu Magtymguly diýen. Hawa. Mena hoy ýal petekedi bilen öke diýedim. Ýedreti atam adady. Kulli türkmeniň adyndan nama ýazmak diňe size münasibi şahy. Oğlumu da Ýöňe akbata berilendir. Ya Ahmet Şah, yerde ýaýylsyn çawyň. Adyň asman gider, arşa aglaýa. Beşeleriň awaktaryan şiir sen. Döňüň agyr näme barasyna. Romusan, beýnisi, döwüň birsen. Muňaýda oturan seredey. Bakbalyň açylar, işiň rowandyr. Sahawat nazaryň salsaň bir jaýa. Sahawat şah olaýşyny. Güýçlüden sahawat çykmaz şahyr. İşiň İran bolsa, kışdyň turandyr. Yürü. Bolsa bolup da Ahmet Şah. Beýdip oňa nek çelip bermek var. Vay, garly Serdar diýsen gedemek. Serdar ağa. O kaver Magtymguly. O kaver Türkmenler sana tawin. Gökleňler taňa tabi. Ahmet itiň aýygyny ýykylmaga da. Ay gökleňler öýen gidiberdi. Serdar ağa. Aho Türkmenler. Ayak çekin. Dolanın. Kime kahar edýäňiz? Ödödüňi demi. Barymyz bir türkmen. Kanymyz birem bolsa göz-göze ýagy. Agdymyz ala bolmasa Ahmet Şah'nyň huduryna ymtylmak nämämize gerek? Teke, Yomut, Salır, Alili Ertari. Barymyz bir bolsak hiç kimiň bize diş ötmez. Aha Çawdur Han. Türkmeniň agdyny biriktirmek öňüne soňra bolan işe däldir. Tamam. Onları kim hükümdarına dibilecek? Ağır Serdar mı? Ona eyyemlinin ödür kullu Türkmeni Han'ını eldirleyden ok. Geden trap ağzına gelen deyip dur. Oğuz'u Çawdur Han bizi yola taklama. Öd yolumdan gidiver. Gittik. Giyin
Türkmen çölünne, giň Türkmen çölünne iller ýaýylsyn. Yurt binamız gaýym bolsun, goýulsyn. Çilli mesnerlerimiz barça aýylsyn. Bir suprada, ida bolsun aşymyz. Türkmenler bağlasa bir yere beyli, Gurdur kulzumy deryaýy Nili, teke, yomut, göklüň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. Meh, al. Oşgyň magazy. Berekella. Seni hazır ekenin. Serdar bolumdy, maňa da şuňaly goşup bersiň-de. Magtymly. Barly. Den Serdar adam. Gargatyňa beýdiňlarga ýalkatyňa. Görýän weli bugün bir ýerde Serdar boljak ýaly. Onsoňam ýanky kan horlar bize goşulsa Ahmet Şadan delil berek gelip kim aýtdy? Kim delil berek geldi? Türkmen ähli barymyz bile bolsak şonlarda güdretli gol gerek. Ol golum din Ahmet Şahan goly. Doğrudan bari. Tegere tüm gaplarna adamyň kara gaplar eken. Ýalňyş ýan bolmagam ähtimal. Ýöne sen Serdar buruç bilen halwany gatyşdyryp palawhan tamam bolýan. Ol näme diýdiň? Sen oğlun bilen Çogdur Han deňdäl. Çogdur gowtun etjek boldy. Ählimiziň hem küýsegimiz şol. Doğru diýen. Adyny bilen Çogdur deňeşdirip bolmaz. Hani berkel. Sana kim Magtym ula pul berdi? Özüm onu hak tölecek diýdim. Onu ben diýdim. Sen men ne dagry? Onu soňam menden biýdin, medetleri sağçy berýärmisin. Medet? Ha medet? Men berdi. Şol dogrymy? Oo. Oo. Nasıl? Barly. Serdarın işine koşulsan borçoňsudur. Medet? Bilip koy. Menden bilgini işetsen, senin borçoňsudur. Adamlar, bilip koyun. Serdar kanuny pozýanlar, düdütýändir. Kimde kim kanuny pozsa, oňa borçoňsudur. Hem hyýwa dokaýan ekeniň o. O. Gadaňdan Ahmet Şahan adyna ýerde hyýwa hany gaýp hany adyny goý. Men sen gadanyň bagany ýetir. Ondan men sen gadanyň gaýp hany eltip berýän, taňa da gökleňlere de peýdaty az bermet. Razym. Yok. Ogat joýlanyp gör. Senin tek hyýwa dokamarsın. Ansagam şahyr. Sen ýylyň ugrun näle? Öz ugrun tapmarsın. İlimiň düşmanyna ýaran bolandan ilim bilen bile ýozurduranyň bogy. Körpe? Bolup oturuşum näme? Bütün obat en goşgyňy bu ýa sen bolsa
Oy. Göz yaşın näme? Adına hana yaran oşkulanam boş vormy. Oy. Diňe adna hana del. Gelin mihmanlara da yaraptır. Gelnece sana bir sualım var. Näme? Sen ağam halayan. Owa. Onda men Abdullah'ın halayan ne? Oy. Oň näme gerek var? Toğuk eden gelnece. Ayt. Men Abdullah'ın haliyan. İnnem Abdullah'ın yerine başka bir adam adını ayt. Oy. Haydiyanım näme körpe? Hudaý saklasyn. Doğru aydan gelnece. Aytıvam bilmersin. Bar yoğuy. 3 tane söz. Bir yerinem çalışıp balana. Sebebi olur, yürekten çıkan sözler. Amin. Yüzlerce sözden Ahmet Şah'a serpay et. Görsem ol, islenini kanına bolup dur. Demek, men ol goşgyny yüregimden çıkarmandyryn gelnece. Göz yaş içire qarqalyp, gamhana boldum bugün. Barça ağzın dilleri, nişanı boldum bugün. Aslın geda deydiler, diwanı boldum bugün. Pelek başını şervillim, kedanı boldum bugün. Lakin biyakıl oldum, imanı geldim bugün. Vay eyten nira kıydım. Koy verece. Kıyım. Daşarık çıkayım Bekmirat beni öldürüyor. Koy ölürsün. Men çıkmadan bolma dece. Dur can kıydım. Dur nira ben. Can kıydım dur. Ece can. Ya Huday kurbanım olayın ödüm kovsun et.
Bar oğlum, sağaman gidip sağaman gel. Yolun ak bolsun. Sağaman gaydık Ağlama. gel oğlum. Ağlama Ay Sultan, hükman gaydık gelir. Ağlama. Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Düğününe gelmedin. Bağışla Yağmur, dün gel bilmedin. Senem gidiyen mi? Hava. Koşkulunda özün aydiyaňa. Vatan oğullanım edi deyip. Abdullah, Mehmet Sapa, Meyati sen, hemmeňiz gidiýäňizdi. Men sana bir dada etmekçi. Bilip bolmadı. Egerde gaýdyp gelmesem, oğlum yetim olma var. Atornan tut. Arkayn malay. Yağmur görün ha, kemerim açma diyaleyeceğim yattık dikti. Hay tü öleme, inemin bolupdyr. Yer, alatın zılavını. Al. Al. Al Karakuş. Kaka. Karakuş yeni ok. Ne? Hey köpeği oğlu. Gitçeğim ağın yanlar. Hakkı. Yağmur'a mı gidiyen ekin o? İnnaçın uşardı. Yürüyüşten gayet gelemizde sen kıyıbıda vardın. Kakami, ecemi, uyağımı da xor etmeyin körpe. Gelineceğini ayalla onun alıver. Öğüz zanet eret. Bedin namatını doğru. Çudurhan. Tartan okuy. Hiç çıkmadı sayyadın. Titretti elemi. Çudurhan adın. Çudurhan görücüm. Köngül diregim. Göklüňde pelwanım. Çudurhan, İyile gerek. Ahmet Şah'a bir zat ayt. Basıp alıcıların birem Türkmenleri boyun eğdirip bilen näler. Ne Akşat Temir, ne Çingiz Han, ne de İskender Zülfikarlar. Kılıç tutuşan kollumuz vardır. Yine bir zat ayt. Bize Türkmenleri himayet edene hizmet ediyenler. Şah'a yine bir zat ayt. Atımın önüne özünü yattan çıkarmasın. Attan düşönüne at bilen bizi emniyattan çıkarmasın. Ay çoğdurun oňarla. Oňar. Yigitlere bir akbata ver, hurmatly azadi. Tutumuňyzlara waçy bolsun balalar. Yoluňyz hak. Yollaşyňyz hak bolsun. Yigitler, atlanın! Ahmet Pasradan habar almağa umid etdi iller Çudurhan üçin. Sağ salamat barıp gaýdyp gelmäge dileg etdi iller Çudurhan üçin. Oho! Karakuş! Bar öýt. Bar. Yağmur, meneme gittin, nire ettin yandan koyman niye edin? Sen erim gitsen bayramjana diyen anlara kim deredi?
Aydayın. Oğratma kimin oymadı? Var. Çayını tut. Ahmet Şah'ın kolluğu bilen tüyün Türkmeni serkerde bolamda senin göklüğüne serdar edip bellerim. Şonu da ön özleğini edip verme bunu. Neme, sana bir ayal az oldu mu? Sen derrev Karagulle Pavra. Barda atını Pespa'ya ait. Ovanı korumak için 30-40 sani atlayıverdin. Yoksa Kızılbaşlar Çoğdurkan'ın yürüyüşü uğranını anayıptır öyleydi yani. Atını Pespa yigit vermez. O ne jini vermez? Sen ona gelinliği verecektik sözünde tapılmadın. O da kıyıl gitmeyi. On verecek kalınla ön geçen ılgap barar. Ön geçen Atını Pes'in önüne de yal. Ona Meňli Pes'in bu yusançılığı gerek. Atan Efes'in nökerlerini Bergi Tarlı'nın oyuna yerleştir. Yennetmediğim oyundan çıkardı kov. Bekmurat. Karagulle gider. Atını Pes vay. Meňliğini 3. ayar edinecek bolýar. Razıyım. Sen näme? Bana bolonok. Oňa bolýar. Sana galyňy kimden alaňda parky näme? Meňli. Atyny peswaýyň palasyna minmez. Minmese dolap minirdiň. Düşündüňmi? Karakuş geleýdingmi? Nirde boldun Karakuş? Nirde boldun? Ece etten vereysene. Getir. Men ber. Ece, Karakuşy yana. Akif. Yololçu yolluğa koyduğu diz olmagun. Gülya kan. Yetmeyen yerlerini gördüm. Yanadan yatayayım. Key beýle devirdi könüksiz ýanadan ýasama bolmy? Şu ýakana kemi ýok. Beýdime ajap bir nagyş pikirime geldi. Onu menem, Tahyany, täzeden kesdiler peýwodan gelenden soň başyňa geydiräýär. Seni galdyryp hiwa gitmege gorkan meňli. Menem ýanymdan giderim islamok. Ýöne.
Gitmeli. Kakam gıydar medrese verip bolam olsa. Barının burun seni yollarım diye meňiljan. Medresede bile jok apiren bolsak, madam goňulum ganatly boldy. Hergiz bolmajak zat aýtýan. Ýöne bir zady bil. Eger medreseden kowulsaň, ähli göklüň ýüzüne gara çekilir. Men onu çekip çydat bilmem. Barhili, men seni koyup gitmege korkyan meňiljan. Korkup ýörme. Dogunum, bugünüm kimi halasa, ýoluňa çöp atman diýe. Küllü elim, küllü elim, şahi, şahi, fin, yedi pelek, mahi, fin, köňlümiň hoşgähi fin, sil rowan ýaşdan, dogrusy, yüzüň, Züleyhanyň görki, aýlanar pelegiň çarhy, bildirmez adamyň parhy. Fin bilen daşdan, dogrusy. Magtym buli hemra bolsaň, naçar galyn göwün alsaň, ýagşy bile oýnap bilseň, aýyrmaz huşdan, dogrusy. Sen adamlar hastalıktan kurtulmak için acaç otlar içeriyen. Gerek bolsa avam içeriyen. Elbette, odol başta adamın paýgazynyňky bolýan zatlar, oň kalbynyňky bolup geçen zatlar bolmaly. Alam felsefe uğramış aterif. Hakykata akıl yetirmek üçin azap çekmeli. Kunaba yutmaly. Tügeleme magtumuly, çağalykdan özge biriniň ömür boyu düşünüp bilmeýän zadyny duýup bolmalydy, düşünübem. Şoň üçinem biz öz paýgazymyzda daňylman, oň duýgularyna ten bermeli. Meňe ýüregime uýa kakasy. Galannym özüň gowulýan. Ýöne gitmänkä öýlenäýse gowurdy. Onsoň arkaýyna habersin. Koyunu öz şestim. Men eýem çözüm kaka. Men okuw gidiýän. Galannym görberýärse. Anhaýyny arkaýynja dakly ber. Özüňe ilajaga dendirin. Be, bu näme ka? Häzir men bir geleýin magtymda. Bileyim nerede aşamadım? Bergiňize bir berjekde. Üstüne janyňyzy gorajaklaram, kapyňyzdan sekdirmejek bolýaňyz. Vay can var. Hani, biri ver. Safar can gelse bilem Yürü. vergiyimi berer Bek bırak, dağılayım. dökesinem ýagmyrlar. Ýagmyryň berisi ýok. O maňa bergili. Oňjyňy nädin geldiler? Can Bolsa var. bolsun. O ýişiksinler. Bir de beyit Korkýanmy? Hey, oğlanlar. Gelen soňlar gep bulan demedim. Goý sen aýwallar. Biri verim şöyle. Biz ne etmeli? Baslaşayım. Zat burası yok. Koy vermen. Onu ay sen ay. Ne sana? Koy vermen, ýekajaň adam ätletmen ýagmyryň ýeşigine. Oňa taşyr gitdi öýüne. Görüňdi ökme ýagmyryň kuşagy birimdi. Ay. Koy vermen. Adna. Ay daw serdarym jokmasy. Näme süren ýerke ýogyň üstüne. Ama özlerini nefret etmez. Ýagmyryň çoýdurganyň ýoklugyny boýsan ýa. Ýoksama dem çykmasy. Gayratın bolsa attırmış. İyi sana, özlerini nefret etmez. Bir gayrat derine sana, düş attın. Ýagmyryň çoýdurganyň ýoklugyny boýsan ýa. Ýoksama dem çykmasy. Aha, cemaat!
Adamlar! Näme? Mihman alsınız şu bollumy? Kızılbaşlyň obany talap kanunu künni ýatdan çykardyňyzmy? Näme? Obany şeýleler gorusunmy? Mene yüzümü sarıldıp atını pesayın yitlerini götürýän. Açyl bolsaňyz. Eşek sebirese, eýgesini neper etýäňizmi? Şeýlemi? Temizlik näme işletim? Özümüz ajeljek bolup durdy ahyry. Barly. Näme biz oglanlary gannygary aýal ew tatlymyz ojagyndan çykaryldyr nibi berdikmi? Ha? Eger desene tenipes var yaranlygy desen gelýän bolsa, ondan jigitleri barlylar salsaň bolmaýarmy? Zulüm etme yigitlere. Zulüm etme. Aman ýerde oğlum. Dedem ýaxşy dilegde bor. Sağ oturun Ece. Görsem roýuň, ýok armanym. Sensiz hadan ursun janym. Akbalym, dinim imanym. Kılım hormat boýlaryňa. Gören aşyk geda bolar. İl gününden jyda bolar. Magtym boly, pida bolar. Din keramat boýlaryňa. Ýürsene çaltyrak. Durowazjan. Sağ var taman gel oğlum. Yarımda takla. Akylyň birinji alamaty kabahatlykdan heder etmekdir. İkinci sadarykdyr. Üçüncü de münafırlykdyr oğlum. Ýoluň ak bolsun. Ýür. Gowa oğlum. Molladan sapa galmadyň ömrü armanyny bar. Sagaman gidip gel. Magtym boly. Şu ýelaktam ýerine bir de köprek halwa getirdiň-de. Getirýär. Bana öyle. Al koy. Al Şakir, çağırýar terdaryn kepderdi. Eger gaýypkana hat ýollamakçy bolsaň, şuň meni beräý. Bolýaryny hoş wagtyň. Gerek bolsa şu kepler bilen maňa aty beräý. Bolýar. Meňliğini şu ýere alyp geldim. Soňra aty nefes waýyn gaby dersin. Gorkýanmy? Aýt kimden gorkýan? Ey! Aýt kimden bolsa? Hiç kimden. Arwah şeytandanam. Sennenem. Hiç kimden. Hawadna han. Men senden gorkamak. Sebäbini taňat belet. Men dige iki adama. Aklym çatanak. Kim aýdy olar? Magtym mollar. Meňli. Haýda muýa.
varayım. Heri gelin. Önkü düğünde atlarınızın hemmesini getiremdir. Gele varayım. Yer men sana hat inayat körküdeyim. Ocağa da süretsene. Hocam. Selamun aleyküm Fikri ya. Aleykümselam. Tavırın atıyorum. Şükür. Çağırır Özünü versin. çık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sizin o vaxtı bilen tanıştırmağa yollaşmamı getireydim. Uy, tanışar yalleyem var. Hemmeden elin ayetinde yani. Hoş gördük. Maaşı ödül. Ay maaşı ödül. Gel ben sana işül vereyim. Kavaryan. Sen gördün mü? Heni de mi yok mu? Haram ha. Haram diyenin yani. Haram demek. Günah demek. Tanrı yalkın. Ayrı değil layarları seyretmegem günahdır. Yer men sana halal zatını görkedeyin. Ve o adamsı. Halal mı? Kimleri halalım haram. Kimleri haramım halal. Bırak! Ana. Tarhan Tevdugar geliyor. Ol haramdan halal, halallanım haram etap bilen zat vay. Barsana ho, bar yürüme düştün ho. Hey, şan pudra tara. Tarhan, minen atıp haberci adam olmaz. Ha, Nurcan, müşteri getirdin mi? Ören o uy. Ha, taraya tavsını ediyen. Onu merkemetsiz kalallı. Bol yanına men alıp gidiyorsun. Yeni dostun köpürek telete, sevdan kaytaramam bilen. Hey! Ören görünç, bunun cüvdünde iti uleyan yer. Ansabını yudun. Adam senin gözünün aldığını açarını satıyor. Hınzıra bağla koy aşını. Görüyen mi? Orklayandır ondan. Yok la. Bepertiyanlar öde yurduna koyarak kerde kalacak kolup ödelerini mahip ediyorlar. Mahip bulu olsa al sere eklerine degen ok. Bağdarı olmuyor. Yönü bulora erikmet içi olma. Bulor bizim obamızın bağrını kerçeyip gittiler. Şu Tarhan tetelleri tevaplı kerçeyenlerler. Kakam hiyuhani İran şahtını Türkmenlerin üstünü özcük duracak olup adamlarını yürüytü Almanya'yı veriyor diye. Eyle fikrim ulan. Hiyuha gitmeye ihtiyacı da mı yok? Men sana ayttım ha. Qarran mahap onninar. Bulun qotul. Hiyu var şeyle. Bunun hiyuha tecek eklemeli korumoli. Çoğun çıplası kemay ho, Tarhan, bekme. Ey, bitinime kahve kenin ol. Barcağım artık benden aldın. Tekrar nar verdi allem. Ne bileyim oldu? Yap.
Ey Nurcan. O gelini satın alıp ver bana. Satın alıp ver. Gözleri gözümden geçen yani. Men olara seyretip bilemem. Kimin gözleri? Nasarlı adam senin. Sen onça pulu nereden alacak? Okuma tölecek pulum yanımda. Yet Nurcan, bar. Bolya. Hey, hadi. Kaytar arragı. Berde 10 dinar beriyen var. Vay. Ha? Ne diyen o bu ne? Borçum ne lan? Kakana yaradanı yakın ılımdarmış diye. Sen bolsa ya ağzından tüydün üyütü gitmedik ya da aklından araşın olmalı. Kakam, nerese çağlar ya da aklından adaşalır hakikat edip bilya diye. Sen men hakikatımı dinle. Alaman çekmen manlayma yazılman. Meni alaman çeken hükmüravan el var. Sen şol el var diye iştik bidik. Hani? O bağınızda kar serdanın bir ruhsat, birin alamana çıktı. Ne dersin ki yaşam uyruğuna tarafadın iyiler fayda edeler. Sebebini hem deysen, alaman çıngılcı hanın eline. Hanlar oğurluk etsin, iyi tağlasın. Ama oğur diyen tapılmaz. Emma alamançı bakır, bir oyun tağlayda, ona oğur diyerler. Eyrar şahsınınım, Hiva hanınım göze alamançılıktan açılan o. Hersi yuht taliyar. Onunla da bir şah bir han. Hükümlü el var. Sen düşün. Menem uryan katibi kulyan. Durmuş şey. Karına gayr kulun yanından. Men onu saklamak için alamak. Adam sevle olsun dedim. Sen değil samsaya geni. Olun ne adam sen. Kulun tölen, karına el ver beni. Neyle orta adım tanım sat. Bolya. Töle 30 dinarını. Karına çiğne on, kulu çiğne 30. Hiva söyle. Yeniden bunları başına yapacak mı Sofi? He? Ne? Beden ki? Hay böyle hadi, ödün mü? Yöne. Hiva var yancan. O pırtiyanın. El ayağından zırdan boşa dayma onu. İşin salı oturun. Men yigitlem, on heleyi bilen, gözünün ağırını koy dediklerler. Ova. Hiç yere bıtmamam. Yoksa yine Tarhan'ın eline sürdünüz. Yürü. Hey, şuları ne hek boşadaydı o diyen. Kakam yere bakanın gözünden yerem korkur derdi. Yöne bu bivaş halkın başının biri çok kumanıyor. Türkmen adı dakılanı yokuşun kefel olmuyor. Tayfa varım şu ketelin deyince olup yol aktarıyor. Hanha çoğdur han. Göklöngleri alıp oğan şahsine gitti. Ahmet Şah, Türkmen ehlini hovanlarlık edip bilir mi? Hovanlarlık etmeyre. Ahmet Şah yarım Türkmen niyeler. Abi yörde, bari Türkmen birbirini kemirip var ya. Doğraydı ya. Hanha orflor imanı başka. Olur bile köp bilver fevda edip geliyor. Emma katı ayrım eden zatları yok. Hiva varsan öyle. Fevdega pahire gün yok. Haridinin dengirini kakalyalar. Orti yani mecru halk bolyaray. Onu nur tağın ağı kovurum verir. Heli köpimiz dünyayı mekak, koca nefes bilen ak padişahın yanına varıp gelen adam. Ay, onun kıssası uzak. Bir giyecelik iş değil. Hoca nefes, süngü büyük, açık bir o adam değil. Bir gede ol, mühim iş var dedi. Uzak yol yürüp, Peterburg şehrine vardık. O tayda Ak Padişah Piotr yaşarken.
Hoca Nefes onun yanına varıp gurrun etti. Kömek soradı. Hoca Nefes ulu bir işin başını tutuptur. Bir de güçlü olun gerek için olsa ol dine ortiyet olmalı. Şoň üçin biz ýaka türkmenleri ak padşahyň ýanyna täze ilçi vermekligiň mahkum. Ayağımı bok veririm. Öyle kaçıp gitti. Onu boşaltmalar lahir. Barkarına uçin bilen barkarda uçuralım. İne satlan boşatan şu. Şu bile olacağına bir yadır. Bir içeri. Fırayacağım. Eğilim. Evet, günahımı. Haram yığar bollu baylar. Yaşlı günü gözül aylar. Bizim bir eşretli zaylar. Kullarnak bağlara dön. Tılla tahtlı kapılar. Dövür aylanıp yapılar. İşan mollu pir soplar. İlata adara dön. Olma. Yerin etti. Sen hakikatin öpte çıktı mı ya menki? Hey Tarhan! Senin oğluna azad verme. Yoksa hakikatin bilen şu çölünü taşlayıp gider. Ben ona diyanım yok. Ben ona sapa vuracak böyle. Sen hakikatin kerevinin bir uğuşluyumunu solaşan adam. Sen de hakikat sapak neyini işlesin. Geç kervanın yerine. Durun. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Bir de sen yani öllük Çoğdurhan. Yaxşı edipsin Urban Uluç. Sen külli Türkmenin birleşmesinin taraftarı. Şeyleden. Onunla doğru. Sen köp Türkmenin yaralarını orzulayan. Ähli Türkmenin birleşesi geliyor. Şoň üçin barly serdarsız. Sen bilen gürleşmäge ähli ýollaryň çatyrygyna hemme Türkmen taýpasyndan geler durur. Näme neşe edip biziň bar umyt arzuwmydy. Ahmet Şaň aýanyň astyna taşlaýjak. Men muwat özlegimi orta atama Urban Uluç. Barly serdaryny erkin berja edýär. Ýör şeýh bilen gürleşip gör. Sen huvatirin dinledim şeyh. Yani biz hükman Ahmet Şah'ın huzuruna barmakçı. O yerde başımızda ne mardık ne belli. Şoň üçin bize bir ak pata ver şeyh. Näme gorkýanmy? Kim akıllar ol hiç zatdan korkmayan. Hudaýdan gork, bennetinden gorkma. Men tä sana başga oýuň suwuny içdiýänçem. Şu ýerde bolmaly bar.
Hudaya her kimin öz yolu var şeyh. Men yolum Türkmen diyarına halal kulluk etmek. Men korkamam. Men den dostluk gözleyen. Onsoňam Ahmet Şah'ın dostluğunun hiç kadatının barlığını bilinçem. Ol güne çaylan bedege onu mindirmen. Ýygy hanyň dostluk kadatyna eýli. Ýygy hanyň dostluk kadaty tarif ederden ala. Ol bide yer suw berýär. Bir tanap berilen adam 5 atly bermeli. 2 tanap berilen adam 10 atly çıkarmaly. Gaýpan şol atlylardan düzülen goşun bilen biziň yerlemimiz gorýa. Edem gaýpan başlyklaýyn biziň öňümizde durup biljek güýç ýokdur. Kädi men bal bilen süýjdip öwünipdir. Kawunyňa men balsam süýjdip jogap beripdir. Edi göklüňler öňe bilen ogullanmady, doganlanmady berip, soňam gaýpanyň hut öz ýerlerimizi tada halýany edip almaga kaýlylar. Biz saklama şeyh, akpata ver. Kannagara barya bolsoň, şo ýeriniň dagynyň bir gökçe daşy bardyr. Şondan edin. Belkol saňa bagyt getirer. Menden saňa akpata ýok, Çowdurhan. Kölegaňam almaz. Umasyňar gider. Sen men Serdar taýlajakdyydym. Serdar şeýle haýbat bilen taýlanýanmydyr? Men saňa anam ýok, şeyh. Sen iki gözüňem hiwa bakýa. Beden hyzmatyňa baranda gaýp han bir zat çygym dese, hiwaň madaryny goňrat taşy diýip bir keramatly daş bardyr. Şondan edin. Süň keseliniň emi ýomudyr. Bizararından hayır tapmarsan. Durun! Bir yerde kan nökmek bolmaz. Çowdurhan bilik koy! Ahmet Şah'ın üstüne kılıçlı gitmek gider, emma öňüne diýe çökmä gitler. Men ýyda çökçüge meň diýänmi Gurban Gurç? Ýeriň üstüne keňem, diýdiniň epik wagt bolýandyr. Atlanın! Elbette Türkmeniň ähli tiretine serkerde bolmak wadaty tüýjü wada. Ýöne bu tüýjülük Çowdurhanyň agdyny suwjardarmyka? Uzatmasa, şeyh aýtmyşlaýyn oň köleget ýere siňer gider. Mene düşünýän nädir hana? Düşünmeseň o Çowdurhana ýolly eýran kılzy garaşýa diýilligidir. Yaraglar taýynlan. Eger şeýle bolaýsa, onu ähli türkmen taýpalaryna serkerde sen bolarsyň.
lan? Öňünde biri var ýa-da. Yigitler, Bakırova solpun Türkmen diyarı. Bilen dağların başına bulut oynar til bileni. Oç jigide toydur bayram, kerişelde il bileni. Til bilenler gün olupdur, altın gümüş deň olupdur, altın gümüşa deň olupdur. Peşe kaçan deň olupdur, uğraşan ney pil bileni. Otlağa kaçar bu dağlar, gel bu dağlar, gel bu dağlar. Öňün başlar ýagşy gäwler, öňün başlar ýagşy gäwler. Tananor ol hat ve dağlar, köne yırtık sul bileni. Hak benesi, haka çapar, yaman ötelinden tapar. Mağtım gülü, ayvın yapar, aşklı zu til bileni, til bileni. Sapelli! O adamlar o şeyhin diýen aty gelýär. Ola öldürelim. Yoksam göýekleňler Çowdurhan toparyny biz gırandyr öýderler. Türkmen için at öldürmekten elhen suna yoktur. Bitmelin. Murat, bana tovadan çıkarıp koyver. Mağtım bundan hat belli. Akşam bağımıza bararım. Mengli, sen ol soğupumoğun keyip çekmek için bir türfyan karnak satın alıp on bilen bulaşıp gör diyorlar. Eşittin mi? Yalan. Vay, bütün ova vurma diyor. Yalan. Mengli, bilip koy. Ertir, atanı pesvayın adamları o da soru olacaktır. Tertimi tutup oturtun. Öy otların. Hem ben öldürün. Üredimim. Atyny pesbaý bile garnyş bolmak kiçi hurmat däl. Ýöne Döwlet Mämmed Mollanyň göwnüne degmek günä bolar. Garly serdarama atyny pesbaýa dälýmedi. Gorkyan bolmagym ähtimal. Bu güýçlüň işine düşünjek gumanyň ýok. Gowsy bulan işine goşulmaslyk. Wah, ikat depiser arasynda eşe bolar diýipdirler. Wah gyýdym, düşün. Bekmurada galyň jemlemeli. Koluň ýuwka diýip, üçüncü varan ýerim gyýdlaryny başga birine berjek bolup ýörlüm. Bekmurad bütün ömrüni sallah edip bilmedi. Wah, oğulcuğum, wahşy bolup barýar. Sen onu il hataryny goş ahyry gyýdym.
peswaýy razy bolman. Bolman näme? Biz petgara ayarlar näme diýdile edibermelidir gyýdym. Kim diýse? Kimdir öýdýän? Ine olo... Vay. Vay işimiz gaýtdy. Vay, Medet! Ayol Medet! Vay. Vay. Nira varyan oğlum? Ata nefes var geliyor demedin mi? Ağlama kıydım. Ağlama. Kaytan bir de ereğimin elini canma ağlam. Koy kudayım, koy. Yozlukda gamlaýyna gark bolan uykulu gözlerim gözelil gözler. Ança ağdarly kapassa galan azat bolan bilbil gyzyl gül gözler. Otlu libas giyen gownuşyklar, şahsy ýol üçin tagty köşkler, ýar diýip sergezden pakir aşyklar, uzyn boy, gara göz, inçe bil gözler. Kararsız kömürler, biyalas çallar, nahak aksa şehit insanın qallar, rebi gül üstünde ol pervanalar, no bahar paslarına, sava yel gözler. Mağtım buluy, bizdey miskinem baylar, oksuz keman, kırşsız kurlunu yaylar, aylanan dögürler, gülleri aylar, çok gerdiş ögürler, täze yel gözler. Dedi bağa. Emetmem maňa. Huy, o nämeçi? Ýa-da çenni tırıp gogolasym gelýär. Ayaksız galarsyň gaýdy. Galsam galaýyn. Ýöne emetmem maňa. Bolmaz gaýdym. Aňyry gelse bir ay ýatarsyň. Ondan keň kömek etmege ýagdaýym ýok. Adam tenne keseliniň deregine, kalbyna keselini bejerip bilýän boldum. Mağtım ola diýerim. Bir aýdan men satýalar. Näme diýdin? Yolumu öyle tapar mı ata? Elbette. Öpmen tapar. Akım ondan su verir. İmlerden im tapar. Sulerdenem su içer. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel gari. Devlet Mehmet, akşam men yanıma dervişler geldi. Bir meydanına yığıp bölün ağata kargaş etme ruhsat vermezsin diyorlar. Bir ne ettin bolly? Häzir ýerlerine melgun perdelerini çekip beren derwişlerken meneler ananamok. Göwnüme bir memkurluk aralaşdy. Aýtmaga da çekinýän garly. Salyk berişlerine görä olat. Bizim soğuk adatımız emeğdi. Şonu anıklap bolmaz mı? O çağanın yüreğini yardınız, kapıyın ardından çap görmeniz mi? Yine bir sualım var. Barlı. O ne için biz ovada atını pesvaýyň nökerleri ağalyp sürýärler? Ne için sen sesin? Atını pesvaýyň sesinden pes çykýar. Ne için? Sen meňil bilen ata nepes waýyň toý barada urruňa diýen bolsaň, oňa men dakylym ýok. Onu barda medet bilen gürleş. Ýöne men
Ol karı köpeğin oğruyunum, yeyesinin önünü kuğrunu den yallakladık durana günahkar dele. Ol ya da. Ata. Bunu buradan yolla bir atayımız mı? Ya oğlum. Kim keptiğin hasta? On golünü kesiyorlar. Hani niye ola koydun? Dur bakalım. Uçur. Ay, nereye görüyorsun? Rahmetullah. Indiler Kaşmir yüpeğini getiriptirler. Ödem ardan meriyeler. Bar çaltırak. Kepterin geleni ödüm Aydar. Ben arkayın molay. Ne üçindir? Şu öklüğüne men pisindim oturunak. Sen ne bana rekmeyni? Türkmenin 3 tane hüvveti ol ya. Atı yarağı, hem aydımı. Kaka. Pardon. Atın alıp minip bol ya. Yarağı satın alıp ulanıp bol ya. Aydımı öyle satın alıp bolanak. Oğurlabım bolanak. Hizmet ettirmem. Hem bir adi satın alıvam, basıvam mecbur edivem olur. Yani ne üçindir men şun bolsun halamak. Topular mı damada bolgoklu yıkanlar. Yani odallar, mallalar bular öz kısmında saklayadı. İnne bular başardanak. Şoň üçinem medresedäki ähli mollaları çalıştırmalı. Taliplerine de oğsar giydirmeli. Bu aklına... On meleni işin olmadın. Şahir ülen etkiyerin zahay cennetmiş diyen gep yön yere değerler. On mağa kıltırat yal köprüden geçenini görürün verdiler. Onu peydalanmak için elimize varin etmeli. Otoğa meyadır gayipkhana, aç göz şagallar değerli, etkiyerler gerek. Oğlum göklüğünlerde neçe deysen ma? Saudur Han'ın özüne emedegmeye, akıl paykasını görmeye göz gerek. Şol yurtta adama akıl yetirmek sahipalarını açıp beren mukaddes kitaplar varmış. Yöne olary sowatsız sıyınçılar adamlardan gorap, el yetireni, okani öldürýämişler. Şu kitapları okumaklığın qadağan edilişi ýaly. Bizim özüm sağımızın yaşayın sahipalarını okumaklığı özümüze qadağan edýäs. Hamala vicdanımızın diýenini etsek öldürülecek ýaly. Şamseddin Molla astronomiya ilimlerinin pelwani. Pir oynamay. Şamseddin Molla kiçi pir
Nur Kadim'in yerine bellenilýär. Siz bilen duşmağa ýörüýte ijaz edilýänçe Nur Kadim boşadylýar. Ya Allah'ım. Bela beterden ödün orada. Erki Müslüman Arapların astronomluk ayun hasabını bilmeliler. Onun mukaddes tertibini yadda saklamalılar. Birinci yıl Haçan. Onun Sıgır. Onun haysi? Doňuz? Yok. Bar, Toğuşun, Lu. Onun haysi? Doňuz? Yo, doňuza daş. Şeyledem Sopi. Senin adın näme Sopi? Şeydaý. Şeyledem Şeydaý. Yok. Gaty golay. Yo, yılan var, koyun var. Onun haysi? Doňuz? Kim doňuz? Hormatly şahyrymyz Azadynyň ogly. Biz seni möhüm gürrüňmiz bolup çağırdyk. Nur Kadim sen ýanyňa baryp kitap okap iş döküşüp öz pinhan sırlaryny sana aýan edipdir diýýärler. Şol dogrymy? Sen oň pikirleri bilen razymy? Ol sen ruhuňa zeper ýetiren däldir-de. Yok takdir. Nur Kadim gaýta men ketdeman düşünjäm giňildi. O maňa peýgamberliň adyllyk hakdaky sözlerini düşündirdi. Oň diýenine inanma. O pereňler melgunyň aklyny ýyp benneleň başyny ulaşdyrýarlar. Peýgamberliň sözleriniň manasyny ters tetgir edýärler. Sen oň diýenlerine inanma. Ol Siriýal ahyry. Aslam türkmen. Yer bolýar. Oň bilen özümiz meşgullanýar. Seni biz başga bir iş bilen çağırdyk. Ya Ahmet Şah, yerde ýaýylsyn çawyň, adyň asman gider arşy aglaýa. Bi sen goşgyňmy? O takdir. O zerýerden düşdi. Biri götürüp berdi. Nereden? Ahmet Şah, Çoğdurhanyň topuryny allap, Kızılbaşlaň gawagyna salypdyr. Olaram Çoğdany adamlary bilen paýhynlapdyr. Görýäňmi Ahmet Şah türkmenlere dayanja bolşuny? Size Gaýyp Handan özüge penakar tapylmaz. Şoň üçin hem Gaýyp Han taryplap bir goşgy ýazmaly. Mawtamuli! Mawtamuli! Çağırýar Terdar seni mihmançylyga çağırýar. Häzirmi? Häzir. Koça çykmadyk wagt bolan ýaly. Hay. Ol oňa maladatyny edipdir. Hana iki tane nökörni beripdir. Ýeke bir dostlarym däl. Mollalardan kim getirse getirýär diýipdir. Men näkdäy? Emrakul! Oy Emrakul! Pir beni goýberme. Özüňi gidäýin. Oň men sizi günü geçýäm näme? Oň ýaly bolsa, biz ýanymyz bilen Nur Kadim alaly. Taklawymyz bara. Gurgönden kepter geldi.
Meňiljan, tuveleme. Eýem ayaw söndü galypsyň. Onu ýoňam degene. Kim? Kim? Ol. Sen ol alim sımyk samsaň. Öýüň samsak. Vay, aýdýaryň nämejigi? Ýemmeden awlarmy? Ay, sağalar. Saklanın. Kaydın idinize. Gidew. Men häzir Gaýyphan üçin goluma galam alyp biljek däl. Herki iş başlamadan burun kalbyň rahatlygy gerek. Ýani birinji ýylga diýen wagt näme? Mawlamyň gussasy. Men ama pulum atam bererim. Teher bilen şamy gurar. Ýene näme? Hat. O hat diýeni. Hat Peter birinji ýylga dämedi. Sen onu okudunmy? Awwa. Ýöne taýa ödüm kömek eder. Sen arkaýyn bolay. Haty berberik. Kahır etme. Bäder hattanam. Hat bir urda atma. Gelin Merik. An Çowdur Hanyň adamlary. Paýhyn edildi. Paýhyn eden kim? Gazylbaşlar. Olar habardar eden kim? Men. Kim seni mecbur etdi? Gaýyphan. Aytala! Öýdüň görer. Anne uni göklemden kellelerini getirip oňuna taşlarlar. Eşitdinmi? Neden gitti Gaýyphan ardylap? Desan yaz. Menim kelledin kerçämni elim titremedi aratip yaz. Asen hain köpegi. Anne uni. Minaral çür tepesine dik başa şah taşlarını. Al hatymy. Näçe adam gerek bolsa men tağa gowdan gowsuny berer. Gitdi. Meňliň halat et. Ýöne anne uni. Hyýwan türkmen göbeklisi. Gaýyphandan almagy çykar. Sen näme? Şeýle günne atyň başga ýana çapmakçymy? Ýok. Men Gaýyphana dessan ýazar. Biruni. Bolmaz. Bunun kitaplarına günem, atmanam Allah Teala'nın iradati bolmazdan öz-özleri hereket edýär. Firdevsi. Olmaz. Owadan hekayetler bilen adamlaryň unsyn Taňrydan kese sagýar. Sadi. Olmaz. Zenanyň beden humary bilen o da adamlaryň unsyn Taňry hakykatyndan kese çekýär. Eflatun, Aristotel.
Olmaz. Olar perengi. Hemme bela beter şulardan gaýdýar. Edýäňiz näme? Biz onu senden soracak. Näme üçin şiir gazy medreselerinde gadagan edilen kitaplar okuyan? Binem etdiňiz boldy. Men nire alyp barýar? Göreber häzir hemmen bilen. Ane, düşeňme. Sen ataň öwge manasyp. Sen bolsa taýaga. Tor. Oňa mule soň ýaly. Sedasam şoň ýaly bar. 13. Ey gökleň. Keret. An haden garakçy illeşden kellileri. Olar hyýwa kerwanyny talatdyrlar. Gorko üflas ýagdaýa düşdi. Takdir näme bolsa görülsünni. Pikir qadynyny qaýnadyk, biçdik. Degme. Ol joşurup ýörülsünni. Nahak dökülmesin qızıl kanymyz. Düşmana qalmasyn bitin nanymyz. Ýada salyň, amanatdyr janymyz. Halka zerur bolsa berilsinni. Maktım ulu diyer, Türkmeni iline, düşman kolurmasın kızıl gülüne. Dostlar, bizi ahiretin fiiline qark etmenke, rakip kırılsın inni. Sapar. Canmaz. Ne olur? Ahir. Razı ol. Malli. Kownuna degen bolsam. Ötkünemi. Yağmur. Eger gaýdyp gelmesem, oğlum yetim boýma bari. Atornuny tut. Arkayın malay. Dost. Takdirin elinin 5 barmagy bar. Jebreýle geldi. Ol 2 barmagy bilen gözüň, 2'si bilen gulagymy, 5-njisi bilenem ağzyň tutagady. Sen molliye. Menem otyryn temol. Ötgüne. Hoş gal. Daraw tağlar, daşaglar. Meňli inni o meňli değil. Sen üçün öwlat, mydam eýle gerekli. Barmaz bolly, meňli teni menekli. Barmaz bolly, meňli teni menekli. Serdar, olatyň bolup gelsin ederek görüňe görelim. Barya. Çowdurganyň akydyn atýar. Yok, ola ulaqan daýok. Kakasy. O bizim atymyz ýaly. Gep diýişläpdir men hemen. Boyna kılçyňyz yaralandyr. Oňaýyndan hem gamakka. Erem oýsartdyr. Men erem kırıgla.
Çowdur hanım. Birini kuruçuklar yali gemirmesek. Değgirin tapılma diyen tüller yadınızda mı? Bu at tuğsuzluktan, ağaçlıktan, vahşi hayvanların ölmen. Birine azadlığımızdan. Çowdur hanım, başıma bir olsun diyen vesiyetini unutmam. Çowdurhan. Çowdurhan görözüm. Köngül diýregim. Sen wefat bolup sen. Zarlar için. Zaylamadı. Dirigden yıklem. Canı insalık tapdın. Göklüňde pelwanym. İýle geregim. Halky goýup gitdiň. Narlar için. Gele bilmedi bahadyňdan düşman. Gelen tapdy gitti. Zoruňdan düşman. Oçu dağdan märi göklüňe aşman. Bizi koyup gittin. Mağarlar için. Ata-babalarymyzyň däp desturuny tagzim edip, ruh maşgalan aman saklamaň haky üçin Abdullanyň insim maktumly, Abdullanyň naçary akyd bilen nikalaşýar. Şaýatlar, siz şaýatmysyňyz? Yörüň onda. Basly bolun balalam. Yağmurun oğlunun sesi yadında. Güvün! Ne ettin o çağanı? Seni bir edişimi gör. Akydam ata-babadan gelýän destur diýip saňa da kardylar. Adam elensoň ruhu alýa diýerler. Şo dogry bolsa her ýoly akydy ujoklaňda iki doganyňam meňem Abdullaňam janyna hanjar urdugyň bardy. Ece, men bayram canlyň palçyga ýykylym. Zübeyda meni urjak bolýar, men siziň ýanyňyzda oturaýyn. Sorap gör. He? Kimden? Kakamdan. Hani kakam? Kakam elimi? O değilmi ha? Sen anladın mı beni? Mahtumul kaka, Ecem anladın mı beni? Allah'ın ögözcan, kakın değirdir. Olay vakti gelir. Sen karaşı ver. Senin mi? Sen mi ögözcan? Kakam geliyor, Zübeyda, kakam geliyor, kakam. Koy hemmedat, peyaklarına kaldı. Gelece. Ağzı bir yeri bolsun. Bizim nikahımızı bozun. Kalk. Devlet Mehmet. Ne bolar? Hani trollüm? Böyle nikahını beydip bozup bolarım. Deyapdygyňdan bular sıfatyn çykmazak. Ayıp olmaz mı?
paş eylesirin, saklamakın han. Emma ki südümden çıkmağın, oğlum. Gündüz köy gelip geçer bu başa. Ağırtma. Südümde yıkmağın, oğlum. Utanardım. Sırım paş eylemezdim. Paş ederin. Havar alsan azadim. Yüz köy geler geçer günne bu başa. Köngül ser. Sapar kılsak azadim. Bir de beyle niçin terk edesin var. Verdişin yok. Yaşsın, gidebilmersin. Şugur var, şoğun var, çıdabilmersin. Her işe baş koşup edebilmersin. Ölürmün, kalırmın, gitmegil oğlum. Kalbıma giriptir. Gitme kövesi. Yeni bizden olur halkın taması. Köngülüm narı etme. Kılma terhosi. Bir sapar işidir. Koy ver azadim. Eysem iyi vereli. Sinak vereli. Emin de. Dur oğlum pata vereli. Bir kerim yar olsun. Bir gitkil oğlum. Halkın kaharından seni dine siyahat halas ettiler oğlum. Ey bir var. Ömür halali olandan baralaksa savunamadım. Şunu da sen hakikatini bilebilmedim. Sen beni iki gerçeğimden namut koydun. Bugünümün yeke yarani mağtım olayımı bağıtından cıda eylep. Pıraq ettin. Ben yadığım näme? Ben yadığım näme? Ey bir var, hana etmen yadığım näme? Pırağı. Men pırağı. Bağıtından çıda düşün. Balam. Yolun ak bolsun. Gelen yerinde saman göz balam. Yollıydı. Sonra bir oğlum. Belki ağılandır çoğduri. Gören iştene de uşardın. Yine şunu yağmurun olacağına ver. Böyle. Ezetini bir yerine vermek soltalar. Göz olaq bol. Var. Gelem sana onu özmeye çıkar. Yolun ak bolsun. Üvetcan. Qaydaydın? Sağ ol jigin. Sağ ol.
Yürü kızım. Yaralılar, yolluş bollum nefs hova zalimga, keyikdey kaçar, barmaz, nesihat koy alimga, serkeşligini subhana meşhur etti alemge, minneteyin ya dostlar, uğursuzluk bağlimga, koymadı öz halimga, yürürge mecalimga, ne kazancı onum, ne hoş vaktlık malımga, çöp mukdarına geçmez bu cahan hıyalımga, bilmen alim ne koydu, men hayran öz halımga, köydüm, biçtim, yar dostlar, örtünüm, eda boldum.